Hemmemiz bilýäs, konstitusiýa bilim almak hukugyny kepillendirýär. Şo konstitusiýa boýunça adamyň nirede okumagy möhüm däl. Başga bir möhüm zat hiç kimiň ýaşlary saýlan hünärini özleşdirmegini ýa saýlamagyny gadagan etmäge haky ýok. İş yüzüne näme bolýar? Her ýyl okuwçylaryň ýurtdan çykmagyna ruhsat berilmeýändigini her ýyl görýäs şonu. Vizalary bar bolsa da, okuw üçin pul төлenen bolsa da, uçur biletleri satyn bolsa da biziň ýaşlarymyzy samolyoda göýberen aklar. Emma bular ne только samolyoda beýleki nemelerinem hukuklaryny bozýarlar. Mysal üçin bu institutda sen okap bileňok, bu hünär saňa bolanok ýa-da näme üçin sen bu şol ýurtda Türkiýede ýa Russiýada patkursy okudyň, öşünýärler bider soralary berýärler. Indi bu ýaş adam bu gadanlygy şikayet etmäge synanşýar. Synanşanda nähili ýagdaýlara duçar bolýarlar. Ombudsmana hat iberip bolanok, onu poçtaň işgärleri alanaklar, kabul edenaklar. Prezidente hat uğradyp bolanok, onam alanaklar poçtadaky işgärler gorkunjundan ýa şeýle büýrük geldimi belli däl. Indi gelin bu barada gürleşeliň, pikiriňizi eşiteliň. Sebäbi diňe bu hak hukugy bozmak bir mysal, öz ýanyna beýleki hak hukuklary bozmagy bile çoluşup gidýär-de. Şo barada bir gürrüň etsek başysyna. Assalamu alaikum herkese. Waalaikumsalam. Goýmuşsuz hemmeňiz. Hoş geldin. Hoş bulduk. Men gyzymy geçirmediginden aýdaýyn, hazır başlaýyn. Şu hökümetimiz yani diýdim-ä, bagtsızlygymız diňe hökümetimiz bilen yani alakaly. Owa. Ya biz başga bir ýanky kesellikden ya bir ýanky bir ýangyş ýollarda gidip bir gynalmadyk yani. Hemme nämemize hökümet sebäpçi yani. Hemme zata böget boldy öňümizde, ýürmänimize zatymyza. Meselem gyzymy geçirmedikden habaryňyz bar. Eşitmedikler olsa student gyz, ikinci kurs gyzy hemme zatı bolsa da geçirenak yani bilet pasportuny täzelep alym, täzelemene giden student gyzymyzy. O çıkanak $2000 sorap duran aeroportda. Hemme studentlere, başka geçecek olanlara da, bize ait adamlara da. Yani $2000 ver, ondan sonra geçersin diye nagli ait tutullar. Deyip näme tutullar gyzym. Başka tanıdıklarımızdan, bizim tanıdıklarımız aeroportda aklı adamlardan şu $2000 sorap durmuş hazır. Öňrekler $500 falan soruyor deyip aýtdylar. Hazır yine $2000 sorapdylar ki men gyzymdan pul alabam geçiren aklar $2000 da mesela. Yani geçirip bilmez deyip deyipdir. Endi bir hat yazdı, jogabyna garaşyp otyrys. Bilmedik. Bizim gelmemize de şu hökümetimiz sebepkar oldu. Yani magazinlarım yıktı, habarınız var. Ama ben Türkiye'ye geçecek vaktinde de şu magazinlarım yıkanlı sebepli. Yani ekmek, yani çörek kazanma dememi lokatımı yapan için Türkiye'ye kaytmak zorunda kaldım. Gyzlarymam yetişip gelen vakti değil, ta okuw 10. klasy kutarıp institutda girmeli zamanda o vaktlarında da dollarlar 36'a kalıp gitti. Yani bankada da yok. Dollar bilen şartnama baglaşyň Russiýa bilen Russiýada okudy. Uly gyzym dollaram yok. Bular ýaly ýanky mecburiyet bilen çykdyk bizem ýurtdaşyna. İş yok. Awa magazinimizi yıktı näme üçin diýse ýanky pajarny maşin geçip bilmeýär falan diýip yani döwre bap dälmiş, eskirmiş ýanky eski magazinmiş. Ele ne yer verdi, ne magazin verdi. Bular ýaly ýagdaýda gaýtmak zorunda kaldım. Mine gaýtdykdan sonra da meni aeroportda geçirmediler yani. Näme diýse ptiçkan varmış diye. On diyor Moskva'ya geçipsin diye vizan tutarıp durava vizamı uzalttım o yanda uzalttım. Şonda da geçirmiyor yani. Hemme zaten normal olsa da senin elinde vizan olsa da geçiren haklar yani. Biletin var. Hemme zaten yani dokument ýagdaýyň yani normal olsa da geçiren haklar. Näme üçin diýsen ptiçka varmış. Ptiçka diýen näme zat? Awa yani ptiçka diýene rus kelimesi hani perewod et. Näme üçin men geptin kıskası ya uzun geptin kıskası vaktini almağına da erzimeye bu ayda oturan zatlarımız katır utanç verici şeyler.
geçirmedi yani beni. Ondan sonra bu kanunu katı talep edip şu oturan yerimiz bu sistemimiz prezidentimiz bilen koşup dedim hemmenizi değiştirelim yani bu yedi oturan işlerinizin hemmesini altınızın üstüne getirip dedim. Değiştiremez atmış dedim beni geçirmeseniz oturan yerine stolun gerek olsa geçir deyip böyle katı kıyınçılıklar bilen geçip kayttım benim. Evet, şular yalı yağdayda indi bir cahil olsa da yani dünyadan kutkaralı bir doğan çağımızı bir okutalı hiç olmasa deyip çırpınıp yürürken bu tarafta yine kızımızı pasportu dolup nametkende geçirmedi. Indi indi bilmedim indi bu neyle oluyor bu halk buna tepki göstermese e, bu yağday katı aşağı gidip hemen başına geliyor. Bu indi ne diye dönme noktası deyip var ya adamların şurada bir yankı ne deyin adamların bu neme tepki göstermesi gerekiyor. Hemmesinin men başıma gelen zat ertir olana başına geliyor. Şu zatları ne bileyim insanlığımızın hakkını vermeli. Bir it olup gelmedi, küçük olup yankı pişik olup gelmedi. Şu bir insanlığımız hakkını verip yaşamalı deyip oylan men. Bunun için bu mücadeleleri vermelimiz, mecburumuz yani insanlığımızın hakkını ödemene. Allah. Bu yaşlarımızı beyt koymak bir benim çağımın problemi değil. Bütün Türkmenistan'ın problemi. Bu yaşlar Türkmenistan'ın geleceği değil mi? Bu elementer zatlar ne için bu yani halkımız tepki vermiyor. Ben hemme hükkam, kahır gazabım, hemme zadım şu halkımıza. O hükümet diyen adam yani ne bileyim o haram ip harama nemet giden olur gözlerini yağ baylap onu Allah Teala Kur'an'da ayet koydu ne? Ayet koyan. Kalplerini muhurlap diye gözlerine perde indir koyduk diye onların. Onlar görmeyen etsen bu halal parayı yoldurarlar. Halal halkımız görmeli bu zatı. Birimiz yanında durmalı. Ahir bir iyi bir boldu diyen bir yeri bu sınır diyen zat yok mu ne? Halkımızda. Ben halal yolduran halklara men bu hükümet bilen muhatap olmak benim muhatabım değil onlar. Allah. Onlar kalbi muhurlanmış, gözüne perde indirilmiş insanlar onlar. Allah. Men insanlıkta insan diyen bir insanın hakkını verip yaşayan adamlara men bu görünlerim. Yani niye desiniz siz adamlar? Niye desiniz bu yaşları bular yani duran vaktinde niye de bu adamlar ne? Ne için diysen men şu yani köçelerimiz balçık bizim asfalt adamlar yalı yaşamak isteriz deyip isteriz deyip bizim asfaltlarımız zeykeşlerimizin yanları musurdu. Musur bizim öydün yanındadı. Hemen musurunu yankı kasaplar yankı içek çavağını her türlü itin ölüsü var başka zatını bizim öydün yanına döküyediler. Zeykeş var şunu arastalap verin deyip aydanımın şu yankı kara asfalt görmedik deyip aydanım için benim bütün nemelerimi çıkarman otuyorlar nekey. Yankı kardeşlerimi, doğalarımı, kızımı mesela bular yalı yani aşağılayıcı bunlar yalı aşağı gitme bilmem dünyanın hiçbir yerinde örneği yoktur deyip oylan ben hiçbir yerde. Yani bu çağız hakkını talep etmek her yerde de var deyip oylan. Allah. Yani bir Türkmenistanlı'nın nemelerin yayınlarında görüyen de TikTok'larda zatta o diyor paşahımız diyor. Sen ona dilettirip bilmersin diyorlar. Biliyor musun? Şular yalı nemet kepte oturan yaşları denk geldim de yankı nemen o Abdullah'ın mı nemen bizim Türkmenistanlı nememizin yanında bizim paşahımız diye paşah diye şunu diye Allah Teala koymasa prezident etip diye biz yankı nasip etmese diye şu bolanak diye de olar yalzat değil yani dinde bir kovulap Kur'an'da okusa bilirler o paşah onun seçimi o. Mesela bir tohum var ya kader diyen zat bir tohumda çöpe atacak mı musura ya da toprakka atacak mı? Bu senin seçimin. Senin seçimin senin kararındır. Hava prezidentte böyle men din var adam din alımlarımız aydı. Bunu bilmek için hükmen din alımı ya da bir din hocası, muallimi, mollası olmak gerek değil mesela. Külli kader diye bir neme var da. Yine mesela akvaryuma diyeler balık salsan gürecek yeri yukarı çıkıyor aşağı çıkıyor belli ya mesela. Onu biliyor Allah diye de. Onu Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem biz bir sahabanın mazarına böyle balıktın nemesini keşfini çizip gösteriyor da onun yankı nemeler oluyor ya kılçıkları.
şu kılçıkını diye enesi bu sizin kaderiniz diye de şu aytışım yalı prezident olmağı onun öz seçimi. Ama o bay yaşamak onun takdiri olsa o para yankı baylığını halal yoldan kazandı mı, haram yoldan mı? O onun seçimi. Yani ay diyorlar ya üzümden pekmez yasasan pekmeze ıskalını saçar. Üzümden diye yankı şaraf yasasan şarafa yankı nemen veriyor deyip. Şunun için o bizim seçimimiz. Yankı diyecek olanım paşaha diletip bolmuyor diyorlar da paşahın diye yanlışlam aytıp bolmuyormuşsun. Bu nahili cahillik ne? O Abdullah diyen bizim Türkmenistanlı neme sağ olsun yayın açıyor TikTok'ta. Ona gelen nemeler onu böyle şey nemede oturuyorlar da. O padşahı hemiş hiç geplep olmayamış. Bular yal cahillik, bular yalda neme bular mı yani? Cahillik olsa da bular yal olmalı der deyip düşünenler. Hormatly vatandaşlar, İslendik bir döwletde döwlet baş tutanı wezipe geçende esasy borcu, iň birinji nowatdaky borcu, ýagny halky gowy günde ýaşatmak, halky alada etmek, halkyň ugrunda işlemek. Emma Türkmenistana gezek gelende protipoложно tersine ýagny kanunlar garşylygyna işleýär. Bunu iş praktikasında elbette her bir Türkmenistanly vatandaş görüp ýörendir. Misal üçin erkin seyahat etmek, ýagny daşary ýurda çykmak. Viza gerizildi, misal üçin Türkiýe döwletine çykmak üçin viza gerizildi. Elinde vizası barlygyna seretmezden gatykän adamlar izine gaýtarylýar. Sebäbini sorasa git ýaşaýan ýeriňdäki migrasiýadan öwren şu taýdan sonra. Logika izine gaýtaranda biri gaýtarýar, bar näçe 100 kilometr öz ýaşaýan ýerine barıp o ýerden öwrenmelmiş bolýar. O ýere baranda da Aşgabatyň halkara aeroportundaky işleýän migrasiýa işgärleriniň eden işine biz jogapkärçilik bermeýäris diýip gutardy. Owa. Sistema şunňaly bir mekir şekilde düzülen iň soňunda migrasiýadan geçmeli. Başta bagažyňy tapşyrýan, ondan soň serhetden geçýän, ýanynda näçe möçberde puluň bar bolsa o ýerde näme deklarasiýa düzülýär. Ondan soň iň soňunda migrasiýa. Git biletini tapşyr, ýoksam köýer. Adam onsuz da Türkmenistanda işsizlik, o pul tapmak kıyın. Biletim köýmesini pasır kasa ılgaya. Ondan soň indi bir migrasiýa bilen indi gurundeşlige geçeýin diýmene hiç mümkinçilik yok. Barbar çaltırak biletin köýer dip demedi köýerler. Hatta 2016-njy ýylda men özümem şoňa duçary oldum. Yok ýerdäki soraglary beri, adyňy ütgetdiňmi, familiýaňy ütgetdiňmi? Owa, öň Türkmenistandan çykdyňmy? Şu 3 soragy 7 gezek gaýtaly. Bu 7 gezek gaýtalamak diýmek näme? Ya psihik tarapdan şu ýerde işleýän adamlarda kynçylyklary barmy? Bir gezek bolýa maksimum 2 gezek düşünmedi, ikinci gezekde islendik bir adam düşünäýmeli. 7 gezek şu bir soragy üçin klap soramak bu ya psihik kemçiligi var ya başka bir näme bilemek. Indi ondan başka bütün Dünya Deklarasiýasy, ýagny insan hakları deklarasiýasynyň 12-nji statiýasynyň 12-nji maddasynyň 1-nji bölüminde her bir adam erkin seyahat etmene hakkı bardır. Türkmenistan hökümeti öz raýatlaryna, öz vatandaşlaryna beýle çäklendirme, girizmek bilen ýagny bütün Dünya Deklarasiýasy biz üçin hiç zat diýmek diýen manyny berýär. Köp şaýatlar bilen görleşýäs, habarlaşýas. Şu migrasiýadan geçmeli bolanda şu kabinete barıp gaýtdyp bir gapyny görkezýärler diýip barýam. O soraýar. Nire barýam? Diýeli Türkiýe, Rossiýa tapaw diýip islendik. Haýsy ýerde bilet alan bolsa, pelança $2000, $2,500 şu adamın evin eşigine bir yüzünün fizionomiyasına zatına seyret, şu taýda nırk kesýärler. Şunça pulun bar mı o? Töle de öte gidey. Töle gideber. Indi şu taýda soraw ýüze çykýar, bagyşlaň welin. Men şu soraw ýaşlylara da jogap bermegini haýyş etdim. Türkmenistanyň halkara aeroportu Hozraşoda, ýagny hojalyk hasaplaşygyna geçdimi ýa döwletiň büdjetinden tölenýän edara mı? Eğer Hozraşoda geçen olsa o barada ýagny habar paýlaşmaly. Habarymyz bolsun dip Hozraşoda geçdi. Ýagny hususy eýetçilik dip açıklama vermeli. Ýagny o zatlarım yok. Indi ondan başga bilişiňiz ýaly töweleme diýmeli. Türkmenistan hökümeti korrupsiýa meselesinde gündelik görüp ýören zatymyz. Misal üçin pelan edarada
işgar alıp oturanmışlar diyende eyyam adamların beynisine singdirip bildiler, yani töleme diyen, şo yere işe girmek için üzetkene tölemeli. Eyyam halk bunu bir edil bolmalı zat. Bir kanuna layık gelen zat yalı. Şonu kabul etti. O indi yuvaş-yuvaştan misal için men Türkiye'ye gidecek ya men Rusya'ya gidecek diyende biletten daşarı tölemene 2000-2000 doların var mı diyen sonra yüze çıkaryalı. Eyyam adamların beydinsinde evolütsiya, yani şu bolup geçen situasiyalara, hadisalara eyyam adaptasiya prosesi yola girdi. Şimdi ondan başka şundan 2 yıl men YouTube kanalda, hatta Pravozashitnikların kanalında da paylaşıldı. Men öz YouTube kanalımda da koydum. Pasport teması boyunca. 1963 yılın 24. aprelinde Viyana'da geçirilen Venski Konvensiya deyip girizilen şu konvensiyada konsulluğun borçları vardı, kanunlar yazılan. 5. statyanın 5. maddanın D punktunda şu tayda konsulluk edaraları pasportların rayetlerini üpçün etmelidir deyip 1996 yılın 18. iyununda Türkmenistan özbaşlık devlet hükmünde şu konvensiyanın kanunlarını biz boynumuza alyarız ve gıyşarlıksız yerine yetireriz deyip kol çekiyor. Vatandaşlar, ne kanun? Şu kanun boyunca sen bana pasport vermeli deyip talep etmemiz cinayet bolmaya deyip halka çağırış ettim ben. Üstesine Türkmenistan'ın migrasiya hakkındaki kanunun 29. maddesinin 3. punktunda hem şol kanun var. Daşarı yurttaki rayatlar diplomatik edaraların üstü bilen pasportunu almağa hakkı bardır deyip. Ama halkımıza gezek gelende ya güçlü, korkuzlan ya da sovadı yok, şonu barıp ene kanun, şu kanunu boyunca sema pasport vermeli deyip talep etme ya bilimi yok ya da güçlü korkuzlan neticede näme bilen gavatlaşacağız? O bir kanun mu tutuluyor, uğradılıyor Türkmenistan'a. Türkmenistan'dan çıkmak için ne etmeli? Yani pul төлep çıkmalı. Bu emelli yağdayda halkı ezmek için bir düzülen sistema diysek biz yanlışmarız. Başta belleşmeyeli. Beyleki devletlerde devlet baş tutana halkı alada etme için vezife yetdiyen olsa Türkmenistan'a gezek gelende protivopolojny ters karşılığına yani nämiş etmeli? Şeyle bir yollar düzmeli, tor kurmalı, sistema şunyal bir düzmeli. Halk özü öz eli bilen o ağam gayret et, men bir geçeyin ya ağam gayret et o şu nämäni çözeli deyip. Şunyal ýagdaý vatandaşlar. Bunu düzeltmek gelip daşary yurtdan o bir güçlü Avrupa devletleri, o günwatar devletler ya goňşy devletler geler de bu sistemany düzeltip berer diyen pikirde ýören olsaňyz gatykän ýörersiniz. Bu zatlary düzeltmek ýene de halk yol berdimi? Şonu yoldan ayırmak ýene halkyň özüne bagly vatandaşlar. Eger biz şey dip ýöresek, ýöreberýäs. Hiç kim aýdyp bilmez o. Men şonu ýaly zada gawatlaşmadym ya eşitmedim ya yoğun yalzat deyip bilmez, eğer onu aytyanlara meýem o demek hökümetten ümitlenen, peýdalanyň adamlar belki 100'den bir zat aýdyp biler. Pikirleneliň vatandaşlar, eğer biz ýöresek, şey dip ýöreberýäs. O bir kanun diýen zat var, bir wezipäniň borçlary var. Wezipe geldiňmi sen halky ezmelden, halkyň bir gowy ýaşaýyş üçin tak gizlin zatlar Türkmenistanda işsizlik, korrupsiya, Türkmenistan'ın içinde güzeran geçirmek, kıyın, söz azatlığı yok. İnverkisi Aşkavada girmek problema. İnverkisi beylek velayetlerden o Aşkavada deme almayalar. Ben kağıza yazıp aldım vatandaşlar deftere. Türkmenistan'ın konstitusiyasının 25. maddesini okap vereyim. Türkmenistan'da adamın ve raýatyň hukukları ve azatlıkları halkara hukukunun umumy ikrar edilen kadalarına laýıklykda ikrar edilýär. Hem de şu konstitusiya ve kanunlar bilen kepillendirilýär. Halkara hukuklar bilen deňwawatda bolmaly bolsa, hemçin bütün dünýä insan hakları deklarasiýasynda görkezilen kanuna garşy işleýär. Bu edilýän işler. Umuman aýtjaklarym şul vatandaşlar, pikirleniň. Eger şuňaly durmuş kanagatlandyrýan bolsa, berekallah diýmek galýa. Oýlanyň, pikirleniň, geljek nesli üçin biz näme galdyryp otyrs?
Biz näme galdyrýas geljek nesil üçin. Böyle özümüziň boljagymyz boldy, o maňlaýymyza ýazlanyp, o kyn günde ýaşamak, o çekeleşmek, hakykyny talap etmek, o geljek neslimize biz näme goýup gidip oturýarys. O zatka, o şunyaly bir kanunluk ýene näme, zatkanyň soňu baryp nire diýerler. Iň bärkisi zatka bilen medisina bilimini alan adam erte bir gün operasiýa etmeli adamlara. Ya da vizatka bilen prava alan adam rula oturmalı erte bir gün çağalaryň şu köçäni kesip geçmelidir. Ana bu taraplarından birazrak oýlanyp görün. O vizatka berdim, işim bitdi. O derdim ýetdi diýen logikada ýöreseňiz, watandaşlar gaty ýalňyşýaňyz. Üns bereniňiz üçin köp sag bolun. Aýda berin. Sag bol, Bahar Rahman elini galdyrypdyr. Söz Bahar senden. Салам алейкум, здравствуйте всем. Я тоже хотела бы упомянуть, что миграционная служба в нашей стране не делают свое дело, и есть множество случаев, когда наши девочки из Туркменистана выходят замуж в Турции, когда они собираются выйти замуж в Турции, они отправляют своим родителям приглашение на свадьбы, чтобы присутствовали их родители, но, к сожалению, наша миграционная служба им отказывает вообще. Почему они отказывают, не показывая никаких им оснований. Вот. И наши девочки, самый главный их в жизни день, для родителей это самый главный важный день в их жизни, когда у них ребенок выходит замуж, дочка выходит замуж, но они не могут присутствовать на свадьбах своих детей. И вот миграционная служба им почему? Потому что миграционная служба отказала им в визе. Какое они имеют право отказывать, решать за других, что они не могут поехать к своим родным, дочке, своим детям. Они мало ли что родственников не отпускают, но они не отпускают родных, маму, папу, мать, родителей. Вот. Поэтому миграционная служба не должна так делать, не имеет права за кого-то решать, что они очень неправильно работают. Да, Бахар, то есть ты имеешь в виду, что даже вот эти незаконные действия наши граждане не могут законным образом обжаловать или рассмотреть и потребовать, или хотя бы узнать причину этого отказа? Да, да, вы правы. И когда у них спрашивают, почему вы нам отказываете, они никаких доводов, ответов им не дают. Хотя уже отсюда дочки, девочки отправляют родителям приглашение, Да. оформляют все, как положено по закону, оформляют, идут в консульство, все оформляют, все отправляют, но им там не дают, родителям не дают и визу, чтобы они выехали на их свадьбы. И есть таких много случаев, множество. Просто сейчас примеры приводить, и пример, если я всегда в примерами, наверное, говорю, есть девочки, которые здесь, множество девочек. Самый важный день в их жизни, никак нету родителей, и они плачут, и обидно им. Doğru aýdýaň. Menem bir näçe däl onlarça şeýle misallar eşitýän, aýdýalar, gurrun berýärler. Mundan başga bu maşgalany dargadýan usul. Şu Bahar Gelneçäniň aýdanlarynyň üstünde. Goşak bolsun. Goşak bolan Bahar Gelneçä aýtdy, deme durumşa çykan gyzlar, hatda çapylyk ýagny priglasheniýa ugradanda da ejesini kakasyny Türkmenistan migrasiýa ýagny çykarmaýar. Şu taýda bir belläp geçjek zadım, şu durmuşa çykan gyzlar daşar ýurtlara belki 10 ýa-da 15% ýagny göwnü bilen, söýgü bilen durmuşa çyky. Ondan galany Türkmenistanda kyn durmuşyň barlygyny göz öňünde tutup, şoňa täzelden gaýdyp barmazlygy üçin köp halatlarda alaýsyz ýagdaýda durmuşa çyky. Munyň berip biljek netijeleri demografiya temasında gelecekte Türkmenistanyň halkynyň köpelmegine gaty uly ýetirip biljek ziýan o gelecekte bul zatlar ýagny atrajasiýa etjekdir. Aýtjaklarym şul. Doğru, şu çykynsyz ýagdaýa düşensoň
vizası bolmansoň, pasporty bolmansoň, Türkmenistana barıp gaýdyp gatnamagy ýol bolmansoň. Birinciden näme üçin adamlar yurttaşyna gitýär? Esasy gitýänniň köpsi işläp, kazanıp maşgulasyny eklejek bolup. İkincim oku. Üçüncü belki turizm ya bolmasa ýanky ýaly durmuşa çykýanyň dogan garyndaşlary ol az prosent. Esasy ýanky birinji, ikinji mesele. Inni sen näme üçin hökümet bolup şol adamlara päsgel berýär? İş migrantlar üçin meselem ýanky özüň öz ýurdunda iş bilen hüküm edibilmeýän bolsaň, sen näme üçin päsgel berýär? Ol hakykatdan ham ýanky atamradyň aýdyşy döwlet başyna geçen adam halkyň aladasyny etmeli. Birinji nowatda. Biziň döwlet başyna kılamaz. Halkyň aladasyny etmän gaýtap halky agyr ýagdaýa salýarlar. Gorluk çekerýäli ýagdaýa salýarlar. O ginäçe dahil öz halkyňa ganymken. Näme üçindir şo päsgel berýärler çykmana? Birinciden gorky. Yurttaşyna gitýän adamlar yurttaşynyň durmuşyny görýär. Yurttaşynaky adamlar Türkmenistanyň kontrolundan çykýar. Onun Türkmen hökümeti isleýän. Hemme kişi kontrol altynda bolmaly. Şolaň hemme hereketlerini görüp durmaly, eşitip durmaly. A yurttaşynakylary kontrol etmek kyn. Onuň yurttaşyna adamlar rahat bolandan soň ýurduň içindäki ýagdaýy metbuat bolýarmy, ýa siýasatçylara bolýarmy, ýa naşrlar ýaly gruppa bolup çykyş edip paýlaşýarlar. Ne şu zatlardan gorkýarlar. Ya bolmasa piketler. Şäher soňky döwür azally, o azalma ýalamdan näme şeň diýseňiz, has Türkiýede rahat bolýardy biziňkiler. Soňky şu viza girdiler bäri Türk hökümetem gaty tasawwur etdiler bular ýaly ýagdaýa ýol beren ok. Piket piketem del ýanky şular ýaly ha çykşa etýänlere de garşy näme üçin diýseňiz Türkmen hökümeti spesifik berýär. Ene şol adamlary meselem mümkin bolsa deportir edin diýip olar biziň döwletimize garşy çykyş etýärler. Döwletiň içinde näme rahatlyk salýarlar. Şolar ýaly meseleleri ortaga çykaryp ýaňa maýdyk geçdiňiz soňky döwürde Atamraz aýtdy, ahmal bolmaň esasym İstanbulda gaty uly herekete geçdiler. Türk hökümeti bir topar illegal bolsun, legal bolsun vizaly adamlarym deportir etýärler. Ya ruhsat var adamlarym deportir etýärler. Edilýänniň hem sebäbi ýanky ýene Türkmenistan tarapyndan şol adamlaryň ady berilýär. Sen ol vizaňy da sereden ok, işladyňy da sereden ok. Şeýdip Türk hökümetiniň bu etýän hereketleri ýanky esasy Türkmenistanyň gadyny almak üçin hem şonu soňuna Ýewropa geçirmek üçin o bir mesele, esasy meseleleň biri. Onuň studentler sen döwlet bolup gaýtap öz ýaşlaryny, öz aglaryny ilm bermäne hereket etmek gerek. Şolary ýagdaý döretmek gerek. Öz ýurdunda bir okut, ýöne yurttaşyna da bir topar döwletlerde ady belli institutlar, universitetler var. Şolarda bilim alyp gelseler, sana o spesialist bolup gelýär ahir. Bilime ýol bermese döwletiň gelejegi bolmaz. Näme üçin diýseňiz, täze tehnologiýalary öwrenmeseler, täze neme durmuşy yurttaşynaky hemme sistemalary görüp şolary alyp ýaşlar öz ýurduna ulanmasa döwletiň gelejegi bolmaz. Şoň üçin şu zatlary bir pikir etmek gerek. Özleri döwlet tarapyndan sen öwretmeýän bolsaň, özleri gidip okuwa girip okajak bolýanlara da päsgel berýärler. Olara gaýtap ýol açmak gerek. Näçe sen ýaşlan köp yurttaşyna bilim alyp bilse, şonça döwletiň peýdasy. Ýöne şoňu düşünen oklar. Ýöne muňam sebäbi ýankaýdyk geçişmýärli iş migrantlary päsgel berişleri ýaly gorky. Ýaşlan
yurttaşına yurdu tankit ederler. Yurttaşına öğrenip kanunun işleyişini, insan haklarının nähili gorulşyny, sosial meselelerin nähili işleyişini, bu zatları görüp yurtda da şu zatlar talep edilir deyip bundan korkýar. Onun yurttaşına şular ýaly çykyş edip tankit edip, ya iň bolmanyna yurdun ýagdaýyny aýdyp dursalarym, şo da yurda garşy hereket diýip düşünýärler. Hemme sivilizowny yurtlarda diňe tankit etmek däl, umumy ýagdaýy aýtmak o aýyp däl. Opozisiýa diýilenim aýyp däl. Hökümete bagly däl, enpolarym aýyp däl. Ýöne Türkmenistanyna bulan hemmesi vatana dönüp, bular düşman hökümine edilýär. Sen hakykatdan hem demokratik döwlet bolýan bolsaň, sivilizowny döwlet bolýan bolsaň, bu zatlara gadagan etmeliler, bu zatlara doğru düşünmeli. Gaýtap, şu kemçilikler aýdylýan bolsa, şu kemçiliklere gaýşy hereket etjek bolmaly. Ýüzüňi ýurdu halka tarap öwürmeli. Şonu sen özüňe heykel kurmorsun, halk sana heykel kurar. Halk seni eline götürür. Orta pororsen Pathalim, şahirler, yazıcılar, sana goşu-goşun olup ya aydım-aydan olup debetýänler, olar ikisi dillen berdi, olar sene diňe yaranjak bolup durmuşyny gowlaşdyrjak bolup etýän hereketleri. Ýöne hakykatdan hem halkyň aladyny etsen, halk şonu özüdir. Onu zorlap etdirmek gerekkel. Aeroport meselesini, ol hakykatdan hem Türkmenistanyna korrupsiýa bilinmek, başga döwletlerde şolar ýaly ýokary derejede korrupsiýa barmy, ýokmy? Korrupsiýa köp ýerde bar. Ýöne Türkmenistanyna ýaly az ýurtmy diýen dünýäde. Näme üçin diýseniz, her adymda korrupsiýa. Her adymda. Bir sprapka aljak bolsaňam, ýa başga bir meseleni çözjek bolsaňam, işe girjek bolsaňam, yurttaşyna çykjak bolsaňam. Görýäňmi, ýani Atamrat aýdyp geçdi, şo 2000 dolaryň barmy? Bar bolsa şonu koydu, onu arkaly geçiyor. Hani bir açaçan korrupsiýa, o zatlar näme? Hökümet bilen okmy, gören okmy, ya oňa garşy hereket edýän gurumlar görmeýärmi? Ýa görýärler, olaram öz paýyny alýarlar, paýlaşýarlar. Şoň üçin açaçan edilýände. Ýani bir azonluk birken neme bu halkyň alasyny dol etmejek bolsa da, iň bolmanda şular ýaly zatlary göz yumman, şular ýaly zatlary ýok etseler, şonu da halk biraz rahat ýaşabiljek. Ýöne beýip bir agyr ýagdaýy halky salmanly ahry. Halky beýip gorlamanly ahry. Özüňe hepçimi diýilen okny, iş bilen ne sosial meselelerini çözülýän, bu zatlary edilmeýän bolsa, onu halkyň elini boş goý. Ol özüni ekler. Yurt içinde de yurttaşyna da işler. Ýöne ne içinde ne de nasyna çykarmana onşu döwletler nimetýär ahryn. Görýäňmi, soňky döwürde Orsiýadan gysyp uradýan kimi iş migrantlary. Käde kanunlar çykaryp, şolara garşy. Şondan täjikler, kyrgyzlar gaýtap Orsiýadyň hökümetine öz näraziçiligini aýtýarlar. O beýip iş migrantlary gysmaň diýip. Bizimkiler gaýtap şu yurttaşyna bar bolsa izni ýogradyň diýip, deportir ediň diýip ýetşitýär. Beýle de bir zat bol. Soňuna ýana aýtjak bolýanym, bu zatlaryň ýer çyýynyň çyýş ýarylmasy bardyr. Şonu halkyň çydamyň bir derejesi bardyr. Şu ýagdaýy ýetirmedi ýaly öňünden halkyň aladyny etmek gerek. Ne, sag bolun. Салам алейкум эмеңизе. Şöyle стоит отметить, да, bizlerin halk вот эту вот комфортную зонасынан çıkadı. Почему? Потому что çünkü yine şu aeroport meselesinde Atamurat aytdı 2000 dolar bir yere çıkacak bolsan, обычный studentlar elinde dokumenti bilen minimum 200 dolar berediler. Ben в прямых эфирах, да, gelip aydadılar adamlar. Это молчание halkın susması bilen yine çünkü yine şu zada gelip durduk. И все, yine şimdi yine şu örneğe geldi halkı. Теперь перед выбором стоят, да, каждый гражданин Туркменистана, да, или şoňa karşı bir zat demeli, или же молча глотать и вот yine şu situasyonu полностью beçelerine koyu gitmek,
senin hem beçelerin tagri senin beçelerine koy gitmek bol oturan. Elementarno. Aeroport kurdular. Neçen bir milyar uğurladılar. Просто aeroportta. Yol kurdular. Neçen bir milyar uğurladılar. Понимаете? Студентлар это самый просто Türkmen halkının это yarası. Вот на данный момент yarası. Neçen bittesi ölü oturan. Просто ölü oturttular. И maalesef как самое огорчающее то, что bizlerin halkımız takip etmediler şu zatları. Независимый zatları, neşirleri okamediler, eşitmediler, bloggerları поддерживать etmediler, aktivistler поддерживать etmediler. Да, есть какая-то часть, но их мало очень, понимаете? Шоң üçün, да, это должно было случиться, но комфортный зонадан по-любому çıkmalı болады bu halk, bizlerin halkımız. Aeroport barada Anadur'da öz fikrini айтчак bolýar. Мурат сказал, что вот аэропорт на хозрасчете. Аэропорт является специальным объектом, и он находится в ведении Туркмен-Хава Юллары, потому что он эксплуатирует его. Естественно, он находится на хозрасчете, но внутри аэропорта, как я уже сказал, что являясь спецобъектом, там работают и другие государственные структуры. Это и таможня, информационные службы, это и пограничники, это и МХМ. Но я понял твой вопрос в том отношении, что работники миграционной службы вымогают деньги у граждан Туркменистана, которые намерены выехать за пределы Туркменистана. Конечно, это вопиющий факт. Этого практически ни в одной стране мира нету такого. И это является одним из постыдных явлений туркменской действительности, то есть власти, которые допускают вот такие вещи. Даже могу сказать, что более дикий диктаторский режим вот во время правления Ниязова, даже в то время такого не было. Это вот я могу вам четко, определенно сказать. Да, и там тоже процветала коррупция, но чтобы открыто требовать взятки от граждан, которые выезжают, у которых стоит в паспорте виза, которые имеют заграничные паспорта, такого даже тогда не было. Это просто вопиющий факт. Я не знаю, почему, вернее, Бердымухамедовы закрывают на это глаза. Это позор режиму. И от тех действий вот этих чиновников миграционной службы складывается общее представление о стране, потому что аэропорт это является воротами в Туркменистан. Как ты наступишь на эту землю, у тебя сразу складывается первое впечатление, что там происходит. Спасибо. Benim berde bir açık koşayım, yani aeroportu işleyen idaralar esası konstitusiyan ve cinayet kodeksin hemme maddelerini yerine getirmeli. Esası şu kanunu yerine getirmeli. Şoň üçin belki idaralar, guramalar hemme öz borçlaryny yerine getirmeli. Şonu goşakdym men. Ahmet Rahmanov elini kaldırıptır. Salam aleyküm. Emmekime. Mende 4 sorum var. Birincisi, Türkmenistan devletinin öz vatandaşlarına, yurttaşına çıkmakta peskel vermeye hakkı var mı? İkincisi, Türkmenistan devletinin öz vatandaşlarına pasportlarını ve başka dokumentlerini vermeye borçlu değil mi Türkmenistan devleti? Üçüncüsü, Türkmenistan devleti öz vatandaşlarının başka yurtlarda en pes derecede yaşamana ve işlemene mecbur kaldığına namus eden yok mu? Dördüncüsü, en esası soru, böyle bir devlete devlet deyip bolar mı? Esasen devlete bu soruyu verdim. Men yankı aeroport vardı. O hazırlaşıyordun bolunna da bir topor devletler bil satılanına sonra bir prosenti var. Aeroporda verilmeli, şu bildin bahasının bir ucundan aeroporda geçirilmeli. Şu prosent bildin bahasına koşuluyor. O da epey olup yanında mesela günlüğüne neçe adam uçuyor ya ayın doğamına, yılın doğamına. O da bir bölük doğru belki yetmeyen olmama mümkün yani ona başka yolları var, başka hizmetler var. Şoň bilen ol aeroport özüni hazırlaşyapmy olanlar
ekleyebiliyor. Ne aeroport var da şunu aytacaktım ben yani dolaydı bilmedim. O şu aeroport devlet bilen şertname bağlaya. Şu şertnamada hemme şertler görkezilýär. Şol sanda ýanky prosent beýle kızatlar ýöne bu şertname hiç haçan şu öz borçlaryny ýerine ýetirmeli däl diýen neme hukugy berenak. Dogry aýdýaňyz. Filosofiya diyen söz var. Filosofiya, şu filosofiya sözünün kök manısı yani Müslüman devletlerden felsefe diyen sözden çıkan. Ondan başka yine algoritm diyen sözüm Al-Harizmi'nin adı bilen, algebra diyen sözüm Al-Cabri diyen sözden yani algebra yani şu benim öz felsefemiştaydı yani filosofiyamı aytmak isteyen. Yani has sade dilde düşündürende bolsa da ovada yaşanlar hani mellek suvarmalı. Şu salma dili, ağrık dili, yap dili umuman şu çepe sağı nemeler var, kölçe dili de ekneklen nemeler. Öňüne böwet koyulsa su gitdiyendir. Yani haýsy böwetler yapık olsa su şo taýa barmaya da açık. Haýsy tarap, haýsy ýeriň böweti açık bolsa su şo taýdan girip yani yer suwarmaly. Indi bu hökümetiň hem bu ýoly böwet, bu ýoly böwet, bu beýleki ýoly da böwet, ýene de böwet. Şu bizim açyp goýan ýolumuza bular gelmelidir barbar. Ine dokument bermezligi, bir böwet o pulun var olsa çıkken bolmasa yok deyip izne gaýtarylmagy, bir böwet viza girizmegi, o da ýene bir böwet. Ýagny halky şu edil joýadaky, artaky suw diýip göz öňüne getirýän bolsa, ine filosofiya suw diýip göz öňüne getirýän bolsa, Türkmenistan hökümeti unutmaly däldir. O suw garkam etip bilýändir. Ya da hiç gelmen guradywan bilýändir. İyiliň güýji, siliň güýji diýip ýöne ýere aýdylmaýar. Türkmenistan hökümeti şu sözlerden many çıkarar diýip men umid etdim.